Salam gadydan ýyldaşlarym, mähruban dostlar da onurum. Görşüňiz ýaly Türkmenistandan Türkiýe döwletine rabotçy wiza, ýagny çalışma izni bilen gelmek isteseňiz, aşağıda belläris. Dep ynamly şekilde çalışma izni bilen gelmäňize kömekçi bolýarys. Çalışma izni diňe Türkmenistandan wiza alyp gelmeňize kömekçi bolýas. Eger bärde bolýan bolsaňyz, bärdäkilere de kömek edip bilýäs. Ýöne bärdäki ýyldaşlarymyz üçin özünün iş yeri bolmaly. İş yeri bolaýan ýagdaýynda ynamly şekilde çalışma izni almasyna kömekçi bolup bilýändirs. Ilymyň we bilimiň adresi size ynamly, garantyly we kesin çözgüt bilen size hyzmat berýär. Siz hem Türkmenistandan gelmek üçin sabryňyz ýetse, Türkmenistandan bilýäňiz 3-3,5-4 aýyň içinde gelinýär. Biz size şoňa garaşlaryny diýýän ýagdaýyňyzda ynamly şekilde şeýdip kimlik almaňyza kömekçi bolýarys. Ilymyň we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk sizin hyzmatyňyzda.